ýaşajyk patlawuk Tenegia adanyň gün ortasynaky depede 1971-nji ýylda atylypdyr. Lavanyň akymlary, onuň gyzgynlygy patlawyň atylan ýeri bilen adany bölüpdir. Erwet tüsse howany gaplap alypdyr. Bu bolsa öz gezegine adanyň demir gazygynyň tebigatynyň üýtgemegine getiripdir. Şeýlelikde kert gaýal dag ölegi Atlantik ummanyň içine galy beripdir. Şondan soň dag baýrlyklaryna gök gyrymsy agaçlar köpelip, baýrlygy ýaşly öwsüp oturan ýere urupdirler. Bu bolsa Kanar adalaryna geçileriň peýda bolmagyna getiripdir. Olar bu ýerlerde sürüp bolup gezýärler. La Palma adasynyň tutýan meýdanynyň 40 götürümli baglar tutýar. Ol Kanar adalarynyň iň gür tokoýly adasy hasaplanýar. Gök baglar 30 metr belentlige çel ösýärler. Olary ýakyn barp synlanyňda hamana olar asmana ýetip bultlary tutjak bolýan ýaly duýgu döredýär. Bu ýerde atylan patlawuklaryň iň ulusy Caldera de Taburiente patlawugydyr. Ol takminan 10 kilometr çelli çuňlugy emele getiripdir. Şeýlelikde ol 100den gowrak çeşmeleriň emele gelmegine täsir edipdir. Mundan başga-da adanyň ýeketek Taburiente derýasy hem öz göz başyny şol çeşmeleriň birinden alyp gaýdýar. Patlawuklaryň atylyp çuňluklary emele getirşi, daglaryň bölünip ösmekleri bu ýerde dini mifologik ynançlaryň peýda bolmagyna getiripdir. Bu rowaýatlar tutuş adaýa ýarapdyr. Olaryň netijesinde bolsa adada Sanctuaria de Nuestra Señora de la Sinieras diýip adlandyrylýan ibadatxana gurulypdyr. Ol 17-nji asyrda bina edilipdir. Üç ýyldan gowrak wagt bäri Madonnanyň heykeliniň hatyrasyna Santa Cruz'da Bahava bayramçylygy elenilýär. Ol arhipelagyň iň uly we iň esasy bayramydyr. Her 5 ýyldan bolsa terrakotadan edilen şekiller bilen ene Hudaýyň daş töweregini bezeýärler. Adanyň paýtagtyna, onuň hatyrasyna ýürüýüş hem urulýar. Ibadatxanaň öňünde Casa de Romeo köşki ýerleşýär. Ol 1629-njy ýylda gurulypdyr. La Palma egzotiki ösümliklere baý bolan adadyr. Ýaz paslyna olaryň ählisi janlanyp, ajaýyp tebigaty emele getirýärler. Adanyň demirgazyk günnogar bölegine ýerleşýän San Andres köşk galasynyň daşky wedegi onuň daş töweregindäki ajaýyp tebigat bilen sazlaşýar. Bu ýerde dürli görnüşli güller ekilip, baglar we selgäkler gülzarlyga urulypdyr. San Andres sewtinde Las Tilas tokoýlugy ýerleşýär.
Onun içindäki daşly gaýlardan akyp gaýdyan şaglyk, ajaýyp tebigat şeýler owadan haman olar saýlanyp şu ýerde eklen ýaly bolup görünýär. Baronka de Abo Julius hem şolar ýaly owadan keşipdi. Suw çeşmeleriniň göz başlary gök reňke öwrenip, gür tokay bilen gurşalan, jadylaýjy we öz boluşly owadanlygy ýyly hawa we çyýgly toprak emele getirýär. 300-den 1000 metre barabar bolan baýrlyklarda baglaryň belli bir görünüşlerge görýär. Olar bolsa adanyň hemişe ýaşly ösüp oturmagyna öz täsirini ýetirýärler. Hierro adaty. Nuestra de la Concepción selgäki 18-nji asyrda gurulypdyr. Adanyň Valverde ay Hierro diýilýän ýer bolsa 1405-nji ýylda döredilipdir. Yarma ýaza salyan bu adanyň kenarya ýerleri deňiz derejesinden 1000 metr belentlige ýetýän daglardan ibaret. Hierro hem patlawyň atylyp çykmagynyň netijesinde döräpdir. Ol 1-2 milyon ýyl mundan adal döremegi sebäpli Kanar adalarynyň iň ýaş adasy hasaplanýar. Günüň ýeliň we suwuň täsiri adanyň keşbiniň özgörmegine getiripdir. Dağ zynjyrlarynyň 1000 metre çenli belent bolmagy adanyň içki keşbine öz täsirini ýetirýär. Onu biz adanyň gündogor tarapyndan Finlandymyzda göz ýetirýäris. Bu ýerde dağ gaýalarynyň kert daşlary sallanyp duran ýaly keşipde bolup, kenarda iň sedje zoology emele getirýär.